Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuwunky sanyna. Türkmenistan Türkiýe bilim hyzmatdaşlygyna täze teklipler. Şu ýyl Türkmenistanda 93 miňden gowrak okuwçy mektep bilen hoşlaşýar. Aziýanyň Ösüş banky Arkadag şäherine gün panellaryny ornaşdyrmagy gollaw berýär. Aşgabat şäheri üçin 60 milyon dollarlyk jemagat texnikalar satyn alynlar. Odal habar berişimiz ýaly Türkiýe Respublikasynyň ýokary okuw guramasynyň müdiriýetiniň başlygy Erol Özwaryň ýolaşlygyna wekilet iş sapary bilen bitirip Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda bolýar. 2025-nji ýylyň 22-nji maýyna Türkiýe Respublikasynyň ýokary okuw guramasynyň müdiriýetiniň başlygy Erol Özwaryň ýolaşlygyna wekiletiň Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Bayramul Orazdardyýew hemde Türkmenistanyň bilim ministri Jumhurat Gurbanguly bilen duşuşy geçirildi. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Orazdardyýew Türkmenistanyň ýokary hünär bilimi boýunça türkmen türk hyzmatdaşlygyny hassa ösdürmegi maksat edilýändigini, bu wagtda iki tarap üçin hem özara behwit uğurlar boýunça kiralşmaga dol taýýardygyny bellädi. Söhbetleşigiň dowamında 2023-nji ýylyň 26-njy oktýabrynda gol çekilen Türkmenistanyň bilim ministrligi bilen Türkiýe Respublikasynyň ýokary okuw guramasynyň müdiriýetiniň arasynda ýokary okuw bilim ulgamyna hyzmatdaşlyk etmek barada özara düşünşme hakkında ehtname esasında bililikde durmuşa geçirilecek çarelere hassa üns çekildi. Duşuşun dowamında Türkiýe Respublikasynyň ýokary okuw guramasynyň müdiriýetiniň başlygy Erol Özwar tarapyndan hyzmatdaşlygy giňeltmek meseleleri bilen bagly bir neçe teklipler türkmen tarapyna hödürlenildi. 2024-2025-nji okuw ýyly hem tamamlandy. Soňky jaň dawarasynyň Aşgabat şäheriniň gününe türkmen halysynyň bayramyna gawat gelmegi bayramçylygyň şowkuny has artdyrýar. Soňky jaň mektep döwrüniň tamamlananyny, şol wagtda da durmuşyň jogapkärlik gapsyndan gadam masalýanyň alamatlandyrýan, ýaşlaryň juwan kalplaryny süýji arzuwlara wesleýän öz oşly bayramçylyklar. Uly üstünliklere weslenen 2024-2025-nji okuw ýylyna Aşgabat şäheriniň baş bilim müdürligine mekteplerde 10.949 san okuwçy mektep bilen hoşlaşýar. Şeýlede Arkadag şäheri boýunça uçurumlaryň 206-sy, Ahaly vilayaty boýunça 11.698-si, Balkan vilayaty boýunça 7.288-si, Daşoğuz vilayaty boýunça 19.800-den gowragy, Lewap vilayaty boýunça 21.349-sy, Mary vilayaty boýunça 22.000 ogaly durmuşa gadammasya. Bu barada Türkmenistan gazeti habar berýär. Däp bolşýar okuw ýylynyň tamamlanmagy hemde Aşgabat şäheriniň günü münasibetli garaşlyk binasyna, Göktepe etrawynyň ızgan şäherçesindäki 27-nji orta mektepde Berdimuhammed Anaýewiň heykeline, şeýlede Balkan, Daşoğuz, Lewap, Mary vilayatlarynyň baş baýdak meýdançalaryna gül goýmak dawaralary gurulýar. Ýurdumyzyň ähli orta mekteplerine halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylatly şygar bilen soňky jaň dawaralary geçirildi. Aziýanyň Ösüş banky durnukly ösüşi üçin etmek, energiýanyň netijeligini ýokarlandyrmak we pes uglerotly ykdysadyýete geçiş çaltlaşdyrmak üçin energiýa pudogyny üýtgeýän başlangyçlary ünsijemläp, Türkmenistan bilen bir hyzmatdaşlygy ýoly goýdy. Aşgabat şäheriniň günü münasibetli geçirilen Ak şäherim Aşgabat adly halkara maslahatda eden çykyşynda Aziýanyň Ösüş bankynyň Türkmenistandaky ýemişlik wekilhanasynyň direktori Türkmenistanyň energiýa infrastrukturasyny döwraplaşdyrmak, energiýa bazarlaryny diversifikasiýa etmek we dikeldilýän energiýa çözgütlerini birleşdirmek barada başlangyçlaryny gollaýanyny aýtdy. Aziýanyň esasy maliýe idarasy Türkmenistanyň gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleri, hususan gün we ýel energetikasy, milli energiýa ulgamy döwraplaşdyrmak urnak başlangyçlaryny gollap, maliýe serişdelerini gönükdirýär. Gün energetikasyny ösdürmek, Aziýanyň Ösüş banky Arkadag şäherine gün energetika ulgamyny ornaşdyrmak üçin 1 milyon dollar möçberini texniki kömek serişdesini gönükdirýär. Bu özgedeginde Arkadag şäherine gün fitoelektrik panellerini ornaşdyrmak üçin ulanylyp, ol hem beýleki şäherler hususan Aşgabat üçin nusga bolup biler. Bank şol wagtda Türkmenistanyň energetika ministrliginiň hemde Türkmen Energiýa idarasynyň ýoglaşy düzüm üçin Özbegistan, Daniýa we Norwegiýa ýurtlary tanyşdyrylyş saparlaryny gurnady. Bu hem gün energetika babatda dünýäniň öňdewajy tejribesini öwrenmäge mümkinçilik berdi. Ýel energetikasyny öwrenmek, şeýle hem Aziýanyň Ösüş banky Türkmenistanyň ýel energetika mümkinçiliklerine baha vermek üçin 750 000 dollarlyk texniki kömek gönükdirdi. Bu tagallar ýurduň energetika deňaramlygyny diversifikasiýalaşdyrmagy gönükdirlendir. Energiýa ulgamy döwraplaşdyrmak,
Aziýanyň ösüş banky ygtybarlygy we netijeligi ýokarlandyrmak, gaýtadan dikelýän energiýany has gowy birleşdirmek we elektrik eksportyny gollamak üçin Türkmenistanyň energiýa ulgamyny döwrüwaplaşdyrmak üçin maýy goýýar. Mälim bolşaýaly golaýda Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyňky Arkadag şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komiteti bilen Aziýanyň ösüş bankynyň arasynda özara düşünşmek hakynda ähtnama gol çekilipdi. Berkarar döwletiň täze ýamyň galkynşy döwrüne jemaat hojalygy pudugyny ösürmek ilatyny edilýän jemaat durmuş hyzmatlarynyň derejesini hasa ýokarlandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Aşgabat şäheriniň hekimligine jemaat hyzmatlaryny ýerine ýetirýän ýürüýtülüşdirilen awtouloglary, jemaat tehnikalaryny we enjamlary hem-de olaryň ähtiýaçlyk şaýlaryny satyn almak barady. Hytaý Halk Respublikasynyň Changsha Zhonglin Environmental Industry Ltd kompaniýasy bilen şertnama baglaşmagy ygtyýar berildi. Şunuň bilen baglykda düýün geçirilen Ak şäherim Aşgabat adly maslahatda bu gurda degişli ılalaşyklary gol çekildi. Aşgabat şäheriniň hekimligi bilen Hytaý Halk Respublikasynyň kompaniýasynyň arasynda ýürüýtülüşdirilen awtouloglary, jemaat tehnikalaryny we enjamlary olaryň ähtiýaçlyk şaýlaryny satyn almak barada şertnamalary gol çekildi. Maslahatda çykyş eden Hytaý kompaniýasynyň ýerine ýetirji vice-prezidenti Chris Fu umum bahasy $60 milyon barabar bolan ekologik taýdan arasa tehnikalar getiriljakdigini ma'lum etdi. Gazandan ýalaşyga laýyklykda getiriljek ýürüýtülüşdirilen awtouloglary, jemaat tehnikalary Türkmenistanyň howa şertlerine laýyk geler. Ine mehribanmış doklar. Atawatan TV'da saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna sizi ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanynda görüşýänçek hoşta bolun.